Garasyllamadyň şany 33 ýyllyk toý Hormatly münasibetli prezident Älen bilen Medeniýet Taýip ýaş merkeziniň öňünde bayramçylyk konserti guruldy. Medeniýet we sungut ustatlarynyň bayramçylyk konsertiniň maksatnamysynda ilkinji nowatda garasyllyk ýyldaryna ýurdumydan gazanan ösüşlerini, halkymyň awadançylygyny we bagtyýarlygyny ökretmek ugruna döwlet derejesinde anlyk barýan işler hemde munyň üçin aglyr watandaşlarymyň gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman ferdarymyza alkyşlary aýdym faly eserleriň üstünden beýan edildi. Garasyllyk güni halkymyň özbaşlyk türkmen döwletiniň döräňini alamatlandyrýan baş bayramydyr. Türkmenistan häzir parahaçylyk döwletçi döwlet höküminde dünýäde diňden tanalýan ährimumy durnukly ösüşiň bähbidine dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli gatnaşyklary alyp barýan özbaşlyk ýurtdyr. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwri türkmen döwletiniň gazanan üstünliklerini jemläp, parahaçylyk, rowaçlyk we awadançylyk belentliklerine barýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň taýyryna we hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman ferdarymyň ýol başlygyna garaşlyk diýtarap Türkmenistanyň hakyky güllä besýän döwrüne gurly. Älen Medeniýet ýaş merkeziniň öňündäki bayramçylyk görünüşine bedilen sahnada bugün dawarlanýan ýokary okunatlyk we şatlyk şowkun ýurdumynyň baş bayramyny täze dehmet üstünlikleri hemde döredjilik çykyşlary bilen garşylayan türkmenistanylaryň başdan geçirýän uýsanç we bagtyarlyk duýgularyny beýan edýär. Edi diyarımızda hemme bayramlar we dawarly çäreler sungut ustatlarynyň aýdym saat hemde folklor toparlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilýär. Bu dawarlar milli medeniýetimizi baýlaşdyrmak we täze dekinleri ýüze çykarmak üçin amatly şertler döredilen döwletimiň durmuşyndaky ähmetli wakalary nurany öwüşgünlerini saýa. Munyň şeýledigine bir ýere ýygnanan köp sany tomoşaçylar göz ýetirdiler. Konsertde watançylyk malumunaky hemde Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman ferdarymyza başlanan aýdymlar bayramçylyk çykyşlarynyň başyny başlap, garasyllyk ýyldaryna ýurdumynyň gadanan üstünliklerini, beýik döredjilik ruhuny şöhratlandyrdy. Bayramçylyk çykyşlaryna garaşlyk Türkmenistanyň gadanan üstüşleri şeper döredjilik arkaly aýdym beýan edildi. Şolarda Berqara döwletimiň ösüş tapgarlarynyň, hormatly prezidentimiň ýol başlygyna amala asyrlayan ösüşlere beslenen özgertmeler bilen aýrylmaz baglanşyklary beýan tapdy. Konsertiň dowamyna ýerine ýetirilen joşgyny çykyşlar bayramçylyk dawratyny berdi. Şeýle çykyşlar halkymyň awadançylygynyň nişanyna urly. Esasy mazmuny 2024-nji ýylyň hekim paýhas ummany magtum bolup paragy diýen şygaryny da özüne jemleýän bu konsert Türkmen sunugatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejilik görnüşlerini hemde ilkinji ýerde ýerine ýetirýän çykyşlaryň köp türlüligi bilen tapatlandy. Çykyşlary bir umumy mazmun birleşdirýär. Şol mazmun garaşlyk watana hemde berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň äger türlü özgertmelerini üstünlikli alyp barýan Arkadaly Gahrman ferdarymyň töweregine jeplikde mehriban toprağymyň gözelligine, adamlaryň baýky gymmatlyklaryna jemlenýär. Şeýle-de ýurdumynyň meşhur döredjilik toparlary, aýdymçylary hemde türkmen estradasynyň ýyldızlary, folklor toparlary öz ustatlyklaryny görkezdiler. Şeýle ajaýyp günne konsertde çykyş etmek artistler üçin olaryň ustatlygynyň aqrar edilmeginiň ýokary derejesi boldy. Artistlaryň tomoşaçylara bagyş eden ýürek mehri, zekini tomoşaçylarda gadygyn festleme tapdy. Her reklama tehnologiýalarynyň ulanma bolsa, bayramçylyk konsertiniň aýratyn öz boşlugyny ýüze çykardy. Joşgyny çykyşlarda garasyl watamyz hemde Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüniň beýik işleri, mehriban toprağymyň gözelligi, müdimi adamlar gymmatlyklary wat bedildi. Şunda depkeni ösüş we rowaçlyk ýoly bilen anamda barýan Türkmenistanyň taryhy sağlaşyp goşdy. Bir ýerde ýurdumynyň şäherleriniň hemde owagalarynyň merkezi meýdançylaryna goşýaly ähli halk bayram gününde ýagnanan ajaýyp aýdym suallar Türkmen döwletiniň üstünliklerini, Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüni, halkymyň agdybylygyny we ýylan belek tekitlerini wat etdi. Belli sadanalaryň halk hemde estrada aýdymlaryny ýerine ýetirji meşhur aýdymçylaryň çykyşlary garaşlyk watamyň häzirki gazanýan üstünlikleriniň giň geremli aýdym beýan etdi. Diň meýdançada dören şatlyk şowkun beýik bayramy täze dehmet ýeňişleri bilen garşylayan bagtyar Türkmenistanylaryň başdan geçirýän bu ýysanç we bagtyarlyk duýgularyny aýdymlyk bilen ýüze çykardy. Aýdym taýly şowkuny çykyşlar garaşlyk türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşynaky ähli möhüm ähmetli wakalary ýol bayramçylyk öwüşgünde çaýýar. Bayramçylyk konsertiniň içinden iri watamyň iň täze taryhyna şöhratly sagypalar ýazan Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman ferdarymyň ady bilen aýrylmaz baglanşyk bolan
beýik döwrümeden gadanlarynı wat berýän watançylyk aýdymlary bir sargyç bolup geçdi. Konsert atnaşylaryň bilelikde ýerine ýetirmegine ýagnanan ajaýyp aýdym. Bayramçylyk konsertiniň jemlenmesine gurly we joşguny aýdym. Watanymyzyň deňsiz taýyty üstünlüklerine goran buýsunç baradaky mazmuna baý bolup, halkymyzyň hormat prezidentimiň parasatly ýol başlygyna nurany gezjege okuny barýan kuwatly watanymyzyň häýaty bagtyar döwrüne buýsunçynyň beýikligini aýdymlyk bilen görkezdi. Sonra eğlenmeden din jaşmerkeniň öňündäki meýdançada Türkmenistanyň şany garasyndagyň 33 ýyllyk bayramyny afiretli geçirilen dabara asmany uýgurlan odan feýerwerkler bilen tamamlandy. Ol täze taryhy ýamyň bu bayramçylyklarynyň aýrylmaz nyşany alamatlandyryp, müňdürli owadan öwüşgünler bilen ak mermerler şawadyň giýjek asmany ýagtylandyrdy.